Aşgabatda ak renk mejburluğuna değişli täze talaplar peýda boldy. Şuňlar kiçi we uly ýuklawlaryň kabinasynyň şeýlede öndürji tarapyndan başga renkde gödöňüne tutulan radiator gözenekleriniň we gapdal aýnalarynyň indi ak renkde bolmagy talap edilýär. Bu talabyň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan maglumat berýär. Şu günler paýtagtyň köçelerinde polisiýanyň ýol gözekçiligi gullugynyň işgärleri kiçi we uly ýük ulaglary saklap, olardan ulaglarynyň kabinasyny we radiator gözeneklerini ak reňke boýamagy talap edýärler. Dip ýuklaw sürüjileriniň biri anonimlik şertinde 5-nji noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Bellesek mundan öň bu talaplar diňe ýeňil awtologlara we awtobuslar, mikroawtobuslar, poçta ulaglary ýaly käbir döwlet edaralarynyň transport serişdelerine degişlidi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä bu talaplar barada ýurdun köpçülikleýin habar beriş serişdelerinde ýa-da ýol gözegçilik polisiýasynyň çoğunludaky edarasynda hiç ýyly bildiriş edilmändir. Muňa garamazdan polisiýa işgärleri birinji gedek saklanan ýuklaw sürüjilerine duýduruş bermegiň deregine 150 manat möçberinde pul jerimesini ýazýarlar. Bu talaplar käbir döwlet edaralarynyň düzümindäki tehnika we transport serişdelerine hem degişli. Habarçymyzyň sözlerine görä häzirki wagt ýol polisiýasy bu talabyň şäherinde şäherde zivil daşayan Maz we Kamaz şeýlede tozun soryan Mercedes kysymly ulaglar saklap, olara jerime ýazýar we olaryň tehtalon resmi namalaryny alýar. Bellesek mundan ozal has takygy geçen ýylyň bahar paslynda ýük ulaglaryň şol sanda döwlet edaralaryna degişli käbir tehnika terişdeleriň daşyna ak reňke boýamak talabynyň güýje girendigi ma'lum bolupdy. Aşgabatda habarçymyz bu talaby şäheriň jemaat hojalygyna degişli edaralaryň ilkinjileriň biri bolup berjay edendigini we mämşe renkli ulaglaryň ählisiniň ak reňke boýalandygyny aýdypdy. Şu ýylyň aprelinde bolsa awtobuslar, mikroawtobuslar, ýeňil awtologlar, poçta ulaglary ýaly döwlet edaralarynyň transport serişdelerini we olaryň zawod tarapyndan başga reňkde öndürilen detallaryny tutuşlugyna ak reňke boýamaly edildi. Ýol gözekçilik polisiýasynyň işgärleri degişli döwlet edaralarynyň ýol başçylaryny we baş mehanigi polisiýa bölümine çagyryp, hojalygyň balansyndaky ähli ýük awtologlarynyň daşky görnüşlerine degişli detallary gysga wagtyň içinde düzeltmegi tapşyrýarlar. Dip ýagdaýdan habarly bir çeşmämiz 5-nji noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä häzirki wagt şäheriň jemaat hojalygy edarasynyň awtodurolgusyndaky ýuklawlaryň 50 götürümden gowragynyň radiator gözenekleriniň we gapdal aýnalarynyň ak reňke boýalandygyny görse bolýar. Azatlyk ýuklawlaryň daşky görnüşine degişli täze talaplar barada Aşgabat şäheriniň polisiýa müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Bellesek bu talaplar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän, işde goý beren kemçilikleri üçin diýip Aşgabat şäheriniň polisiýa müdirliginiň müdiri Ataýew Wepaly Durdymuhammedowiçe bir kenç öwlan eden mahalyna gawat gelýär. Prezident bu baradaky buýrugy 3-nji noýabrda gol goýdy we ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmegi oňa soňky gezek duýdurdy. Bu kemçilikleriň jekmejekleri aýdyňlaşdyrylmady. Türkmenistanda awtologlary ak reňke boýamak talaby ilkinji gezek 2017-nji ýylyň dekabrynda Aşgabatda peýda boldy. Goýy reňkli ulaglaryň sürüjilerine jerime salyndy we olar ulaglary aga boýamaga mejbur edildi. Aşgabatyň köçelerinden goýy reňkli ulaglar köpçülikleýin evakuasiýa edildi. 2018-nji ýylda bu talap tapgyrlaýyn esasda tutuş ýurda ýaýrady. Şondan soň ulag sürüjilerinden hususy ulaglarynyň öndüriji tarapyndan başga reňkde gözeňine tutulan detallary üçin hem jerime salynıp başlandy. Olaryň öňündäki we ýydyndaky bamperlerini ak reňke boýamak talap edildi. Şeýlede sürüjilerden ulaglardaky led çyralary we beýleki goşmaça ışıklary ýakmak gadagyn edildi. Türkmenistanda häkimetler öz girizýän talaplaryny, gadagançylyklaryny ýa-da çäklendirmelerini köplenç dilden görkezme esasynda amal edýärler.